Bütün Dünya Sağlık Guramasının sağlık ulgamlarına tayyarlığı güýçlendirmek boýunça missiyasy Türkmenistana iş saparyny tamamlap, Türkmen häkimetlerini ýurtda COVID-19-nyň bardygyny ýüze çykarmak üçin tagallary güýçlendirmäge çagyrdy. Şeýlelik bilen Bütün Dünya Sağlyk Guramasının wekileti Türkmenistanyň öz terhet çäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesine soňky bir aýda indi ikinji gedek açaçan şüphe bildirdi. Baralykda Türkmen häkimetleri koronawirusyň täze omikron görnüşiniň ýurtda virusyň 4-nji tolkunyny döretmeginden alad edip, onuň öňüni almak boýunça çärelerini güýçlendirmäge çalışýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi maglumat berýär. 29-njy noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň web saýtynyň Türkmenistan bölüminde çap edilen maglumata görä, Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň köpürli bilermenler topary pandemiýa sebäpli ýüze çykan global adatdan daşary ýagdaý sebäpli saglyk ulgamynyň taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen döwlet edaralary bilen işleşmek üçin Türkmenistana bir hepdelik saparyny tamamlady. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Ýewropada adatdan daşary ýagdaýlar boýunça Sewitleýin direktory we Guramanyň Türkmenistana sapar eden missiýasynyň başlygy Dr. Dorit Nitsan ýurtda COVID-19-nyň bardygyny ýüze çykarmak üçin tagallary güýçlendirmegiň zerurdygyny aýtdy. Gaýtawul bermeň goşmaça gurallaryny işleşdirmäge mümkinçilik berýändigi üçin virus hadisalary barada wagtynda habar berilmegi hükmanydyr. Kontakty gözlemek, karantin, yeterlik iýdeg we hadisany dogry dolandyrmagy üpçün etmek, çäreleriň epidemiologik ýagdaýa uygunlaşmagy, gödöwçilik we test. Bularyň hemmesi jemgyýetiň gatnaşmagyny talap edýär we açaçanlyga esaslanýar diýip Nitsan belledi. Maglumatda missiýanyň ýurtda COVID-19 hadisasyny tapmaga kömek etmek üçin viruslaryň genetiki iýdigderligini nädip saglap boljakdygyny öwrenmäge hem kömek edendigi bellenilýär. Ýatlasak, Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň wekili Türkmenistanyň öz terhet çäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesine noýabryň başynda hem açyk ýagdaýda şüphe bildiripdi. COVID-19 pandemiýasy eýem 2 ýyl wagt bäri dünýäde ýaýraýar. Ilmi nukdaý nazardan Türkmenistanda virusyň ýokdugyny göz getirmek kyn diýip Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça baş ofiseri Catherine Smallwood BBC-ye beren interwýusynda aýtdy. Bellesek, Smallwood 2020-nji ýylda Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Türkmenistana sapar eden toporyna ýolbaşçylyk edipdi. Şol pursat bilermen Türkmen häkimetlerini ýurdun çäginde koronavirus barýaly hereket etmäge çagyrypdy. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19-nyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlap gelýärler. Ýöne Adatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan ýerli saglyk işgärleri virusyň ýurdun tas ähli künjegini ýaýrandygyny we oňa ýolugýanlaryň hemde ondan ölýänleriň gündelik sanynyň onlarçadygyny şu ýylyň tomsunda ençemi günläp habar berdiler. Türkmen medeniýetinde Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň missiýasynyň pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistana eden ikinji saparyndan soň ýaýradan beýanaty we eden çağrışı barada hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Bu habarlaryň arasynda Adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmesi Türkmen häkimetleriniň koronawirusyň täze omikron görnüşiniň ýurtda virusyň nowatdaky tolkunyny döretmeginden alada edýändigini habar berýär. Häkimetler virusyň 4-nji tolkunynyň öňüni almak boýunça çärelerini güýçlendirmäge çalışýar. Covid toporu howa ýollarynyň serhet we ýük geçelgeleriniň işini täze tertipde düzmegi planlaşdyrýar. Geçen Delta ştamy agyr geçendigi sebäpli aşgabat resmileri virusyň täze omikron görnüşi gelen ýagdaýynda näçe adam we maddi ýetginiň boljakdygyny prognoz edýärler diýip çeşmämiz 1-nji dekabrda beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä, bu çäreleriň çäginde Türkmen häkimetleri global pandemiýa sebäpli daşary döwletlerde galan türkmensanlary ýurda getirmek tagallalaryny hem wagtlaýyn towtatmagy planlaşdyrýarlar. Türkmen raýatlaryny ýurda getirmek boýunça uçar gatnawlaryny dekabryň 25-inden başlap 2022-nji ýylyň iýul aýyna çenli towtatmak barada maslahat edilýär. Belki 2022-nji ýylda daşary döwletlere hiç bir ýolawçy uçary uçmaz ýa-da ýurda gonmaz. Sebäbi türk, rus, özbek we gadak döwletlerinden gelýän raýatlarymyzyň virus daşaýjylaryna ynanylýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi.
Bir hepde öň Günorta Afrikada ýüze çykarlandy habar berilen Omikronun alymlar tarapyndan beýligi alınmadyndan öň şondan bäri toplanýan suwutnamalara göre adyndan 20 ýurtda bolandy aýdylýar. Bu aralykda dünýäniň onlarça ýurdy Günorta Afrika döwletleri bilen aradaky uçar gatnawlaryny gadagyn edenden soň bütün dünýä saglyk guramasy giň syýahat gadagynlygynyň koronawirusyň Omikron görnüşiniň halkara derejesinde ýaýramagynyň öňüni alyp bilmejekdigini aýtdy. Bütün Dünya Saglyk Guramasının 30 noýabrda çap edilen täze gollanmalarynda ýurtlaryň gadagynçylygyň ýerine delilli habardarlygy we töwekelçilik esasyndaky çemeleşmäni, ýolagçylary gowy barlap geçirmek, synak etmek we karantin çärelerini ulanmak bilen virusyň Omikron görnüşiniň ýaýramagyny haýarladyp, importyny we eksportyny adaldyp biljekdiklerini aýtdy.